Milli parlamentin ýol başçysy döwlet başçylarynyň adyndan diplomaty jogapkärlik wezipe belenmegi bilen gutlap, oňa iki ýurdun arasyndaky köp orly hyzmatdaşlygy puwtalandyrmak boýunça alyp barjak işlerinde üstünlükleri arzu etdi. Dostlukly ýurdun dowlat ýarlygy wekili hoş niýetli sözler hemde türkmen topragyna bildirilen mehmansöýerlik üçin hoşallyk bildirip, öz nobatyny Kuwait döwletiniň emiriniň, hormatly prezidentimde hemde türkmen halkynyň melli lideri, Türkmenistanyň halk matlabatynyň başlygy Gahrman Arkadagymda mähirli salamyny hemde iň gowy arzularyny getirdi. Duşun dowamyny diplomat milli parlamentiň düzümi we onuň ýurdumyzyň kanunçylyk bunyadyny toplumlaryň döwre wagtlaşdyrmak boýunça alyp barýan işleri Türkmenistanyň içerik hemde daşary siýasatynyň esasy ugrulary bilen tanışdyryldy. Hyzmatdaşlaryň gelje uly ugrulary boýunça pikir alışmalaryň dowamyny iki taraplaryň we köp taraplaryň görnüşdi. Elkinji nobatda Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki awraýly halkary guramalaryň çäklerini üstünlikli ösürilýän Türkmen Kuwait döwlet ara gatnaşyklarynyň giň ugrulary boýunça pikir alşyldy. Doşuň ahyrynda Kuwait döwletiniň Türkmenistanaky adatda naşary we dowlat ýarly ilçisi Abdul Aziz Ahmed Al Adwany inanşmak, birek-bire hormat goýmak esasyny ösürilýän dostlukly Türkmen Kuwait gatnaşyklaryny puwtalandyrmak üçin ähli tagallalary etjekdigine inanyrdy.